Mekdep okuwçylarynyň altyn asryň altyn zekine ratly ilmi dürüjlük taslama bäsleşiginiň döwlet tapgyry geçirli. Bu bäsleşik ýokary ruhaniýetligi betleni. Ulu hormatly prezidentimiň bilimi ösürmek barada öňde goýan wezipeleriniň ösünlükli durmuşa geçirilýändiginiň suwtnamasyny urly. Altyn asryň altyn zekine ratly mekdep okuwçylarynyň ilmi dürüjlük taslama bäsleşiginiň döwlet tapgyry ýaşlaryň ilmi gözlegleri bolan ihlaslarynyň iriderli häsiýeti eýedigini görkedi. Bäsleşige ýurdumyzyň ähli vilayatlarynyň Aşgabat şäheriniň detlapy tapgyrlarynda ýeňji bolan okuwçylaryň 137 gatnaşyp, olar ilmi dörejlik işleriniň 87-sini hödürlediler. Bilim ministrligi tarapyndan yglan edilen bu çärede okuwçylar takyk, tebigi we ynsanperwerlik durmuş bilim ogurlary boýunça bäsleşdiler. Bu şäheriniň wezipesi ilmi dörejlik işi bilen meşgullanýan zehirli okuwçylary ýüze çykarmakdan we gollamakdan ibaratdyr. Okuwçylaryň taslama dörejlik işleriniň durly ogurlar bilen baglanyşy bolmak aýratyn bellärislidir. Bu bäsleşigiň ýyl-ýyldan ähmiýetiniň artmagy ýaş nesliniň ilmi gözlegleri bilen içkin meşgullanmagy bolan höwesleriniň ýokarlanýanyny görkezýär. Bu ýagdaý hormatly prezidentimiň bilimi özgörtmek boýunça amal aşyrýan işleriniň ruwaşlanýanyny ýene bir gezek suwd edýär. Bu çäre diňe bir okuwçylaryň ilmi taslama bäsleşigi bolman, eýtimde ol ýaşlaryň eýýän mektep ýyllaryndan hüner taýlap almakdaky öz boşly oguruna öwrülýär. Bu ýagdaý möhüm işleriň biridir. Çünki ol täze uly ilmi açyşlara tarap, ilim mabatdaky täze bilen sepkiklere tarap ilkinji anamly ädimlerdir. Şunukda oýnalardan bu bäsleşigiň derejesiniň ilmi gözlegleri bagatda has uly bilentikler bilen baglydygyny anamly aýtmak bolar. Okuwçylaryň taslama dörejlik işleriniň her biri ilmi açyşlaryň öz boşly başlangyjydyr. Bilim ministrligi tarapyndan geçirilýän dürli ilmi bäsleşikler okuwçylaryň ilmi gözlegleriniň netijeligini artdyrýar. Ol hormatly prezidentimiň bilimi ösürmek barada öňde goýan wezipeleriniň oňun çözülmegi bilen aýrylmaz baglanyşlydyr. Dörejlik taslama bäsleşigine sally bilim ulgamyny deýişli işleriň köp bolmagy aýratyn bellälikdir. Täze tehnologiýalar, sally ulgam bilen baglanyşly işleri okuwçylaryň uly üns bermegi bu urdaky ösüşiň öz boşly suwtnamasydyr. Bu ösüş hormatly prezidentimiň bilim ulgamyna sally tehnologiýalary ösürmek babatda kesitlen wezipeleriniň üstünlikleri beslenýändigini tasdikleýär. Okuwçylaryň altyn asryň altyn zehileri atly ilmi dörejlik taslama bäsleşigini okuw maksatnamalary boýunça işleriň netijeleri beslenýändigini görmek boldy. Mekdep okuwçylaryň ilmi dörejlikleriniň durly ogurlar häsiýetlendirmegi ýaşlaryň dünýä garaşynyň giňdigini, ilma bolan gylyklanmalaryň ýokardygyny görkezýär. Ýurdumyzyň okuwçylaryň ilmi dörejlik işleriniň halkara bäsleşiklerine hem munasip orulary eýe boljakdan anamly aýdyp bolar. Taslama bäsleşiklerine gatnaşyjylar ösüp gelýän nesil barada hemme taraplaryň alada edýäni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler.